Salam. Size gepleşikde yeni oraya hoş gördük. Minnettar. Siz yaşlara bildiğinizce değerli maslahatlar berýäňiz. Misal üçin motivasiýa berýän kitaplar okumagy maslahat berýäňiz. Emma şol kitaplar himmelere kömek edýärmi? Sizin pikirinizce. Ben doğru soru. Yani hakikaten şeyler bada motivasiya kitapları işin yarak maslahat berýär. Ömüm okuyan, entegem okuyan, entekden soňra çalan okar. Ýöne şeyler var. Motivasiya kitapları adam uçurýar. Uçuşan da, gökte gitmeyen şeyler anda da ne? Yönü, sen sonunda yukarı kalyan da, uçan o aslında yukarı kalyan. Yukarı kalanda hareket etmesen, yani rahmet çekmesen, dum karşına aşağı kaçayan. Ben birinci motivasiya kitabı yadıma düşüyor. Çeksiz güç deyip tercüme etbileceğimiz Anthony Robbinson'un bir kitabı vardı. Kalın kitaptı, şunu okaptım. Birinci, hakikaten öğren gördüm ben. O Türkiye'de talip attım. Ve şol wagtları men öňüm görünmerendir, mesela sabaklarımda mesela şu taýipler kurulunda öğretdik, adetdik, herekete başladım şol wagtlar hep. Şonda bir Türk dostumuz bardy, şolum şu kitabı okapdyr. Maňa diýdi döwran ýazymy düşýärdi şu wagtda. Kitabı okudum, ony bir hil gaýta meni diýdi, demoralize etdi diýdi, bir hil moralimy, nimämi gaçyrdy gaýta, motivasiýamy gaçyrdy diýdi. Diýdi, o ýerde köp zatlar aýtdy diýdi, hiç gaýtam etip bilemok diýdi, gaýtam diýdi maňa diýdi. Ömrümden göwünüm geçti diýdi. Ine motivasiya kitapları maslahat berýär, bilen ýöne motivasiya kitaplarını okap duran wagtynda aslında başdan ýoş nemereklerden başlamaly menim pikirimçe. Okuyan wagtynda şol wagtda şo ýerde öwrenen zatlaryny, şo ýerde gören zatlaryny özüňe laýyk bolanlar, hani her gören etmeliyän zat ýok, bärde etjek bolmaly. Şeýle görýärmi, soňky wagtlarda tuwalama men şeýle görýänler, şykdy kitaplarym çykýar, motivasiya kitaplarym çykýar, türkmen diline de terjime etýärler. Ýa-da özlerim ýa-da makallar köp gazetlerde, jurnallarda, hatta bizim Atawatan Türkmenistan Halkara jurnaly biz ýürüte üstünlük kazanmaň ýollary bir Atawatan eserleri bäteş geçirdi. Şonda da 100den gowrak makala gatnaşypdy. Şol makallarda da gowy maslahatlar berilýärdi. Ýöne şu maslahatlar bolsun, ýa-da kitaplar bolsun, ýa-da köp üçin şu köp ýaşlara Robert Kiyosaki'nin şu kitabyny mysal üçin baýka garip diýär, şey terjime edende şonu okumadık yok diyen ýalyk, şonu okumasa da şonun habarly. Köp adam men şeýle görýänler, daşda öğrendiklerin ganlarına. Gowzat, men hakikaten beýenýän kitap okumak üçin bizim arkamyzda kitaphanamyz, ama kitaphanamyzyň uly bölegi birim şu biznes bilen matematika bilen manaş kitaplar. Ýaş olaryň gelir gelip alyp gitýärler bizden. Gowzat ýöne ine bärde iň esasy şu kitaplar okuyan wagtynda her kim ölçüyor. Mesela üçün Elon Musk'ın durmuşuna okanda Elon Musk olan düşünükli. Ya da Bill Gates okanda Bill Gates olan düşünükli. Ya da Jeff Bezos okanda Amazon'un döretip olan. Yani her kimin öz ýagdaýy başka. Ýöne olarym okumak, biznes bilen baglanşykly bir hereket etýän bolsa, okumaly menim pikirimçe. Ýöne okuyan wagtynda näme? Özüňçe sabaklar aljak bolmaly şolardan. Öz ýagdaýyňa görä, hani özüň tanany bilýär, özüň tanamaly öňçek, özüň tanamaly şu yerdeki aýdylýan zatlardan özüňçe sabak aljak bolmaly. Mysal üçin men şu wagt näme başladymda Disney'in CEO'su bolan, 15 ýyl CEO'su bolan ady ýazmy şu wagtda Robert Igor de gali ýanlys bolsam, şoň kitaby okap başladym. Näme üçin okap başladym? Bilýäňiz, biz şu wagt serial çekip başladyk, Humaý diýip ad berdik, gülälik bilen. Men şu ýerde aslında prodüser ok diýen. Doğru mu aydı? Men prodüserlik değil de men şu adı şöyle hiç wagtda kino çekilen ýerde bar göremek. Onu näden prodüser diýip bilersiňiz. Indi men umma aramda men köp ýerde näme öwrenjek bolýan adamlardan. Hani men o ýerde men şu ýerde içinde mysal üçin diýmem bilerdim, ama täýärlik getirin. Men görýän bolýan, men onu islämok. Men şu prosesiň içinde boljak bolýan, öwrenjek bolýan. Rejissörlük näme, senariýa näili, kamera näil çekilýär. Mysal üçin geçen hepde men gitdim özüm, ben de sende şekilde birinji nemeleri şoňa gatnaşdym, ýerden gitdik, dagdan bäşde turup başda öňçe turdup, bäşde uradyk bärden. Akşam geldik de diýjek bolýar, men şu ýerde özüm gatnaşyp, şu ýerde görüp, şu zatlary, şu atmosferany ýaşap, indi olaryň praktikasyny görýän. Şol wagtda da türkmen dinlerden kino barda, kitaplar bar eken, şolary okuyan. Indi şol wagtda da Disney'in CEO'sunun 15 ýyl, hatta onun öňçäki media we kino demesindäki tejribelerini,
Aslında şol adam da şu girenini aslında bilmeyen eken, edilmeyen kâla eken bir taraftan da şu tarafım nime ihtima, nime geldi bir hili, hatı bir yakın geldi. Ya gollaw geldi bir hili. Olam edesem yankı men şu düşünjeme layık, değil layık, olam bilen ok. Yöne men de bilmeyen otunda bilen alak orunacak olmadı diye, bilmeyenin boyun alım diye başladı niye? Ondan sonra da diye öğrenecek olup diye öğrenittirin. Sonunda şu yönekece bir işler olup giriye, şu sistema deyinler. Sonra da Disney'in CEO'su yalak, şun prezident yalak bir derece şöyle yukarı kalkılıyor. Ve de diyecek olaylardan öğrenmek. Yani öğrenmek. Şu kitaplarda da okandı, şunun özünce tafakanmak. Yani kaçmayarak mesela için ben şu yerde halan adından bildim mesela için bilen ok, bilmeyenin boyuna niye? Sonunun öğrenecek oluyor. Bir de mi şunu edecek oluyor? Mesela için bana mesela şu gelin bana bir motivasyon oluyor. Şu da öğrenecek oluyor. Mesela Türkmen yankıyarak Türkmen pratikasını öğrenecek olayan, şimdi işin içine atlaşıp Türkmen teorikasını öğrenecek olayan, şimdi şol olarak da şu teorikasını öğrenecek olayan. Aslında teorikasını öğrenmek için pratikanı vurun ya da başına geçen atları. Bir taraftan pratikanım, hem bir taraftan demek yani. Ben aslında iki kedekten bir Hollywood'da bol gördüm şu teoriklerde. Olin yöne o atlardan kellendi kino çekmek kelle fikri yoktu da. Ne dip olsa hükmen suratda şöyle gidip de hakikaten şu da atlaşıp şu atmosferlerden hükmen ne dip o ederin. Sağlık olursa. Sebebi öğrenmek berdi, esasat öğrenmek. Indi yankı qaytıp geleli yankı temamıza. Indi motivasiya dedik. Motivasiya var da kitapları okumalı. Yani okuyan vaktinde hareket. Mesela için neyle hareket değil? Mesela için yani yukarı gün alın hareket etmesen gün kaçacaksın. Ya da mesela için velosiped değil de ona misal verendir. Velosipedde mesela için minnin. Motivasiya neme oluyor? Mesela için kitap okudun velosipede minnin. Yönde sen velosipedde şonu minende sonra pedalını aylamasan, hareket etmesen, zahmet etmesen yıkılarsın. Durup olası yok ha. Yine şunun ikisini bir vaat etkitmeli. Motivasyonu okumalı, hareket etmeli. Okumalı, hareket etmeli. Okumalı, hareket etmeli. Küçük çalışmalı. Eğer yine şu adları etip bilsen, onunla ne sürülük kazanıp oluyor. İşin devamında şu kitabı Hükmen okaptırmalı. Yani karak menine şu hatta biznesine mağanaşkı men öğrenemenden de belki 150 belki 200 kitap okanların. Aslında dünyada ehli kampanyaların diyen yarakta ne ulu kampanyaları bir yerden emet yerine görün. Şu okan 200 kitabınız ve değerli. Öğren köp. Sebebi var adam da bize ruhumuz yani robotlar da biliyor musun? Motivasyon çok yani o oluyor. Bir hili kavratın soğuyan o atın oluyor. Yine şol vaatlarda sen bir nemeskini ayağa kaldırıyan. Yani bir yerden hemen sen şu kitap voltide mindiriye. Şu voltide dura şu yerde gördün ha. Şimdi şuna barıp üstüne binmek esasat. Şunu ettiriyor. Hatta birinci ədimin pedalama ettiriyor. Şu yerde şunu hemen saklap bilsen. Yani şundan sonra da yani pedalı aylap durmalı. O zaman ayağın yağdan o atında kitap okumalı, yani motivasyon almalı, yeni pedalını aylanmalı, enerji almalı. Kitap okumaktan ya diyen kişiler var. Ol var ya şeyle, kitabı söylüyorsun yağdan o aslında. Söylüyor ya. Söylüyor için ne etmeli kitabı? Söylüyor için söylemeli. Hani mesela bir gayet söylüyor için ne etmeli bir soru olmaz da edisyon kayarak da. Belli bir kitaplar vardır. Adamın dünyasına, adamın düşüncesine yakın. Şeyle kitaplar sayra varmanlar. Şimdi şeyle bırak bazen mesela bizim berdek biznes tamamlayarak esas neyememiz? Hani biznesmen olmak isteyenler için. Şimdi mesela hiç biznesmen anlaşılı hiç isteyem yok. Bana bolya da hani bir ön başta sabaklamadıydı. Adamlar 4 grup ayırlıyorduk mesela için. Üstünlük bile anlaşılı. Hani birincisi işler dedik, ikincisi de bir profesyonel işler dedik, üçüncüsü terekez dedik, dördüncüsü mayadar dedik. Şimdi bizim aslında şu tabaklamada şu baştaki işlerle değiştilerler hani. O işler diyen yalık verdeki birinci grupadaki ya da işlerde bolup da ikinci grupaya, üçüncü grupaya, dördüncü grupaya geçmek gerek niyeti olmayan adamlar için değerliydi. Edisyon kayalık. Mesela için o adamlar ay men durmuşumdan razı, men ne da şükür ne yiyecek, içerim mi, giyecek eşim mi, kellen bakacak öyüm mi, yürüyecek maşinim mi, ne bana yeterlik deyip duyan adamlar. Yani bana aynı zamanda bol dursa, işimden çıkman dursa bana şu durmuş razı deyip dursa, bir de mi razı, o da şükür. Hani bir yerde nerdalık bir yerde derler. Hani baslanacak demek manasını bir yerde bizim etecek olan adımızda. Sonunun çıkmak kayalık bir nimeti yok bolsa, arzu yok bolsa, yani kayalık ya da biznes sonuçta hiç kızıklılar olsa, bizim bir yerde kitaptaki maksadımız esasım şu. Hani her kimin aslında mesela için nimet diye de mesela için yani kayalık bir roman okumanı öğrenir, bir qoşu okumanı öğrenir. Şimdi qoşu okumanı öğrenir, roman okumanı öğrenen adamı gel biznesmen olup orası yok ha. Her yazıcının
ayağı var da. O. Bir yazıcı düşünükli ya şovurda diye yana bir yazıcı halka has bir düşünükli dille yazıp innek has bir çalışırımlı yazı yani şon diyecek böyle. Inne onun şeyle mesela şu näme mesela şu bilemne diyelim ki şöyle geldik diyelim bir okuyucu diyelim bir köp sebeden Türk dilinde de Türk dilini yani gelende mesela şu mende masal soranny hani hor nimet yani baştan antadırak dili yengil bir hili alıp gityen, bir hili romaniyalak ya da bir hili serial ve oturaniyalak, bu tomoşeda oturaniyalak bol kitaplar bolýar. Käbir kitaplar nemedir? Gyndyr dili. Ya öyle terminologiýa has köpdir. Ol bir hili ilmi kitap motivinde ýazlandyr. Doğrumaysa maňa da şu kitaplar gyn gelýär. Hani gyn gelýär diýenim, mesela üçin kädesinde şonu mesela beýle kitaplar 15 günde 20 günde oktarýar, mesela 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 aýda oktarýar wagtdan bolýar. Täze ýöne men näme etýän? Indi şona özüme neme etipdim? Bir wagt 3-4 kitap okap bilýän. We kitap okap oturan bolsam, bir kitap okamdy birine garşydan okap bilýän. Şonu öwrenişipdirin. Al onu bir neme mi? Hepsinin teması başgamy. Köpüs men okayan kitaplardan birleri aslında şey aramda. Hani bir hukuk kitaplarından daşlar aramda. Mesela şimdi käde neme okayan mesela şimdi şu köne Türkmen kitapları var da mesela şolar tapsam da aslında köpünden baýmende de şolardan okayan wagtdan bolýar. Ýöne mutam okap bilme bany. Romanlar men ýaşkam, çağkam okaýatdym, köp okaýatdym diýip bilerin. Köpüne okandan öwren ýöne şu wagt mesela üçün bir iki tomny okap mesela 3-nji tomna gelen wagtda duran ýerlem boldy. Soň gaýtarap soň aýlan kel täze okan ýerlerim boldy. Ýa-da şo indi okamadyklarym bar mesela şunda täze aran kitaplarymyň içinde ýankylar köne nemelerden. Aslında gyzykly bolýar ýöne ýankylar her kimiň bir hani nemesi bar da hani her kime bir gyzykly gelen zat bar. Şoň üçin hani berde ýankyna gaýtarap aýtsak biz mesela şu biziň näme esas şu biznes bilen maňa şundan gyzyklan adamlar üçin onu da ýankylar mädim etmeli. Ýöne ýanky uçurmaly, uçuran wagtda da şu ýerde ganatyny nämeni hereketde durmaly. Ýöne eger hereket etmeseň dursaň şonu gün gaçýan da başga neme ýok da. Şoň üçin otaň ýene gaçanda diýmen gaçyp bilýär. Täbi adamyň nemesi ganaty gyrylyp bilýär da. Ay mene başarmadym. Hani başaranlar var, başka bir nemeden nemedim diýen ýarak döýär da, ol başarmadım. Otaň köp näçe bahany öndürip başlaýan wagtlarym bolýar da. Aýdy mesela başaranlar, aýdy mesela kakas baýdyrmyň, ýa kakas paran ödip edýändir, ýene oradatdyr, oň tanysy bardyr. Şoň karak içerki mekanizmler bahany öndürip başlaýar. Ýa-ni durmuşda bahana bilen barça ýeriň ýok da. Özüňi alap bilersiň da, özüňi belki köçüşdirip bilersiň da, başarmadyk adamda ýoksa täbi men durmuşyň käbir hakykatlaryny kabul etýän. Ol demerde vardır şu hakikatlar. Ona men yoğun diýecekler. Hani tanış mesela tanış diýär tabii mesela şöyle de Türkmençede tanış diýär bolýar. Bu da şurada network diýil aslında. Yani network diýende wow neme ýarak bolýar bir ajaýyp bir söz ýarak bolýar. Network ösürmeli zat diýilýär. Türkmençede tanışyňy köpeltmeli diýsen bir ýerek bir ýyl neme diýär da. Ýöne bäde tanış näme? Diňe behbid almak üçin bolan tanış däl. Bir deňe serek adamlaryň arasynda hani o 5 tane adamın ortası idi. Şoň karak bir networkda berde de şonu öndürdüm. Birem özüň näme etdikçe olarym artyp bilýär. Ýöne şonda şeyle birat barda. Şol artan wagtynda şo öňkü köneje dostlaryny bilen ýene şo näme dowam etmeli. Mesela men özüm şunu aýtdylar, men mesela 20 ýyllyk şo dostlar entegem şolar. Şo student ýyllarynda merdan, madem mesela toýly we saparagy we mesela Hakamradağı var, mesela Nuru var, şu Kerim var, Cuma var, Ataş var, köp tanıdım olin. Şu dostlarımın entegem gatnaşýar biz. Hani belki 20 ýylyň içinde her kim durmuşyny köp zatlar ýetgäp bilendir. Hemme biziň ýagdaýlarymyz başga neme bolup biler. Ýöne biz näme endipde gatnaşýar. Ýa näme şu öňküsü näme hani biz şeýle diýen işde de käsipde öňkün ýazak bolýarsa, öňkün ýazak boluberseň eline 5 mant gelende birinji maşyny üýtgedip, ikinji maşyny üýtgetmek bir hili käde moda bolup başlanatdan bir bolup bilýär da. Däl. Şoňky näme? Täze iň gurparlar, şoňky köpler şadeda. Bu demek ki täze bilen tanışmalar, ýa täze gaýpyň ýap bolmak däl. Täze açyk bolmaly ýöňkü. Ýöne öz sen gurparly iň esasatlygyda gurparly bolmaly bärdek nemede. Ine biziň bärde biznes bilen maňaşly. Ýene öňüm aýtdym, ýene şu ýerde gaýtarasym ýa käbir mysal bilen aýdysym da, hani biz diýäsem bir biznes bilen edende türlü kazanmak üçin, şu motivasiýany saklamak üçin näme diýetdim? Öňüm diýen şol wagt hereket etmeli. Bir karar vermeli. Hani bir kararsızlyk diýär da, hiç bir temada karar vermezlik. Yani iň ýaman karardan ýaman näde hani bir temada. Mesela şu kädesinde bolýar da, mesela şu bir
bir tema maslahatlaşylýa. Käde men özüme de nimetden watlamam bolýardy. Birden bir çözü çıkarakymdy. Şu temada bir netije barypdy. Soňra käbir ýerde pişman bolan ýerlerim bolýar. Ýöne terere goýsam, men şu häsiýetimden hoşal. Ýa-ni köp ýerde de men eger üstünlükleri bir ýere baram bolsam, bir ýere getem bolsam, ýa yetme prosesinde bolsam, şu häsiýetim maňa peýda etdi. Ol kädeşne her elin alan kararyň dogry diýen bolmaly, biz adam da ýa-ni tezire da nikinde hazam awardarak bolýan, hazam bir ünslerek bolýan. Misal üçin şu bilen maňaşy bir näme edesem gelýärdi. Hemme şafak bilen gysra edip edip köpde mereme ýetmedik aslında beýleki taslamalar bilen belirtdi. Indi misal üçin soň günlerde biziň bir işleýän bir taslamamyz bar. Indi düýnem hazam näme etdik şoňsunda aşym men şu gijesi şu taslama bilen üstünde praktikaly dünýäde praktikalarynyn haýsy döwlet taşyrda näil bolupdyr. Köpden bilýän ýurdumyz Türkiýanyň nimetini praktikasyny nimetdim. Şu temada ýazan bir tezis bar eken, şonu tapyp okudum, enten benim sorun desem ýalan bolar. Daňdan şu atly bilen boldum. Daňdan saat 4-de ýa-ni 5-de ýalňyşmasam bir tasdyk taýýarlakymda, eger ertir dedim men dedim şu tamdyr gyzdy da, şu iyi vermesem ertir men motivasiýam gaçyp biler. Täze oň çykdyjlarym, mazatlarym, da gaplarlaryň olatlarym nimet ýa-da adam käbir nimelerini öwünalýar. Men göne Şamil bilen redaktör bolmam iyi verdim. Şamil ertir gepleşýär meselelerini. Men şeýle bir planym bar, şeýle bir projektim bar, şeýle bir taslamam bar. Oňa ýene şu okawaty kam ýene 2 sanak mail berdim, şu bilen maňaşykly, başga tafanca nemelerimi tabii berdim. Daňdanım aslında men iýe gizrek gelýän, ýöne daňdan oraya ýetilýär, oňa yatmadım, gaýtdym, ýa-da dedim, ýatsam, dursam, nimem üýtkäp biler. Ýene şu meselesi ynanýan we şondan geldim, gelemden hem şu meýär şu ýygnaklar bilen şoň üstünde. Näme taslama. Ne şu portaplarını hem de aslında men bu Instagram'da getirak koyacak, yetişecek, ertir, ıglan edecek. Aslında men intellektual atlarga gorýan, hatta intellektual telekeçilik nemelenme, intellektual perspektiva diýip gepleşiklerimiz bar. Bir intellektual bähsleşik aslında şeýlerimden, hani adamyň zihnini barlayan, tapkır boljak, getirak maglumat berin, oňa biz has giňişden video çekjek bu barada. Birinci tapkırda 4 tane adam gatnaşjak. Şu soralar bilen maňaşykly, soralaryn jogaply birinji bolana pul bayraklary, ortaça birinji, ýani finalistin bayraklary, ýani ol öz formulagy bar, şoňa görä 2000-3000, 4000 manat arasynda üýtkäp biler, her kime görä üýtkäp biler. 4 gepleşige diýär, 4 gepleşiginde her gaýsynyň finalisti bar. Şu finalistler inniki ulu finala gatnaşýar. Onda da ortaça 7.000, 8.000, 10.000 manat ýarlyk bayrak boljak. Şeýle bir pul bayramy oýlaýdyk da, hasam memleketde bir peýdaly bolsun edik. Bäde näme etýäs, heme bir magtymyz haskyzykly geçirer. Diýip umyt etýäs, hem de bilime bolan, maglumaty bolan nimemiz artdyrar. Täze Instagramda, Facebookda, Twitter'de wagtymyzy geçirýän wagtymyzda şol wagtda Google search'e giripdi. Google search'den bir hatda öwrenmek bilen maňaşykly adamda. Hani bäde näme kiçikde bolsa, şu taslamamyz bilen hem ýaşlara esaseninde maglumatlar bazasyny giňeltmäni, näşe ýaşa gatnaşmak bilen höwetlendirmäni, hani pul bilimden hem pul gazanp bilmek bäde iň esasatda meniň mandurmuşda iň esasatlaryň biri täze bilim pul bilmek aslında know-how diýär. Näşe gysgaçyk bir misallar bilen görkezmek bärdek esas maksadymyz şu. Hawa diýmek, ýani şol wagtda gyzykly geçmek, kanalymyzy Atawatan TV YouTube kanalyna gyzyklanmany artdyrmak, aýyp zat däl, hasby adam getirmek, agzamyzy artdyrmak, olan bir gowzat. Şeýle bir nimemizem bar. Ine şuna bilen biz ha şunu ýankyň sabaply tandyr gazanna başlaýanlar. Şu gyzygyny sawamaka, üstüne ot nime, ýannakmy, sağdakmy diýip goýup durdum. Goýup durdum. Ine kelländi jemlenni, ine sen öňden halk köpçüligine ýetir rutinine şu wagt. Bundan sonra ýa-da gaçma şansym bolmadymy diýen. Şonuň üçin esasen şu ýerde aýtmak istedim. Nähip bolsa şu gepleşikde de täze projektimizde de ýetirmek üçin biznes bilen maňaşykly pursat boldy, sag ol. Emmanada şeýle diýiller, jemläli kitap okumaly, hökmen suratda motivasiýa kitap okumaly, ädim bolmaly, hereket etmeli, hereket geçirmeli, durmuşa geçirmeli, öwrenmeli. Yani ýangaýtşmaýarak maglumat, bilim pul diýmekdir. Yani hakykatdan pul diýmekdir. Yani pulun gazanmak näsene ýol bardyr, ol ýöne bilimden hem
pul kazanıp bolýar. Iň gowy, iň tamamly pulun biri şodur. Onu sunatdan adam mıqta tamamındır. Ona sözüm ýok. Ýöne menim bir hukukçy hukmyny, hukmyň doktor diýen ýaly bir derejäni alan adam hukmyny men hani bilimden pul kazanıp men mümkinligini öldürmüşde söz etjek bolýarlaryň biri berdi. Ne ýaşlamada da näme diňe hani aýdyn olsun soňra diýşe bolýarsyň ýöne durmuşyň üstünlüğini diňe sportçy sungatçy bolanda däl bilim bilen meşgulantda biznes bilen meşgulantda uly näme aýtyp boljakdygyny aýdasym gelýär. Ne başga da bir hani başga soraňyz bolsa şu sora bilen baglanşykly näme der sormada jemläp bilersiz. Sağ olun beren gurulduğunuz için. Beren motivatsiyalanıp, size seyrediyen yaşlara kän gollaw berip, kän kömek edýänler diýen umydym da bar. Gepleşiklerimizin inlik sanlarına da şeýle gyzykly gurullar bilen, gyzykly sapaklaryň bilen dowam eder. Onda şeýler soraýyn. Ne şu sapaklamy diýen ýakynlan görýändir, zoralan diýin, gatnaşýarlan diýin. Hakykatdan peýda edip aýtýarlarmy? Bu ýani seniň birinji osurda, birinji nowatda wagtyň ýitirip nimetýäni diýip aýtýarlarmy? Hawa, sebäbi bilesim gelýär hakykatdan. Birinji maslahatyňyz siziň kitap okumak. Aýdýaňyz. Kitap okumak islenlik yerde de adama kömek edýär. Dogry maslahat. Ana şeýle dogry maslahatlary internet ulgamyna da görmeklik diňe bir meň töweregindäki ýa biziň tanışlarymyzyň dälenim başga ýaşlara da kömek edýär. Ýok, oňa söz ýok. Men diýjek bolýan ňardan bäde näme biljek bolýan hani birat edende peýda bolýanyny bilmek de gyzykly. Adama motivasiýa berýär diýen kerek. Motivasiýa biziň ýa şuň tema. Sağ ol. Minnettar. Nähip bolsa indiki gepleşiklerimizde senin gyzykly peýdaly bir soralarlaryň bilen meniň başardymda elinden gelen jogaplarym bilen esasana ýaşlara peýda bolsak, onda biziň wagt adam ýok. Minnettar. Canım sağ olsun. Sen sağ ol.